Göwnüň eteno bir oynaşyp bolýan baglak görel göni ýastlykdaş edeýin. Çykyp bolýam şol oýna näme çykylýar men şuta wagt gideresiň mele. Göni seni ýastlykdaş edesiň bolýar şutaýda. Loby näme? İş şonu edäýdi dostum haýyş edýär. Ýastlykdaş tik geçdime ýorgunlaşam diýene barasynda. Näme çykylýar ne? Ha bir min. Ha loby diýär. Loby bolýarmy? Wait is much. Awa çykdym. Esirler? Salam aleykum. Esir. Alo. Allo. Salam aleykum. Salam aleykum. Yaxşymysyň? Tema. Kandaýsyň? Zor. Zormysyň? Zor. Sen kandaýsyň? Zor. Adam bambaşka. Çağırsan? Çağır. Hadi çağır ya. Gayra zela. Allo, bratan. Berse zela diýär. Bratan. Esir. Hagdyla öl. Zor eke zor. Ay dost. Pistolet. Dostlar mitirdimi o atta padriyat bolmaly bilýärmi? Pistolet zaten. Yo. Atta padriyat bolmaly, bir diş bagat bolmaly. Nirde ýolar? Kupanik. Aç karışalı. Gerçekten. Gittin mi? Hey başka adam ýokmy? Yok. Bah. Edermen ekeniňe? Aýyn taýa bilen o görürse. Erangla gar ýagyp dur eken aro. Yo, näme üçin men habarim ýok. Aýtmala şu datlary maňa birinji. Hayran ýany bir pasiwa. Ýaltanman ýaşa mörsüňiz. Ýaňy ýöne gowdydyňla üçümizem ýetdik diýip. Şajaga şeýlerini haladym. Häzir bizden ýaslykdaş etmeseler bolýar. Gün orta bök yazmay. Näme diýýär? Ayo, sesin yaman pes gelýär dostum. Mikrofony kiçi diliň ýanyna goýup gurlaý da bolmasa eşdilen ok. Ho! Ay sesin pes gelýär aro. Ýaşmakly gurlaýan ýalakly. Sewini daş wagtla. Seçdilim bilemem. Menne Terminator'ın dırbavygy ba. Отличная работа. Murak öldürürler ýadyr. Adamlar nire düştü?
yüzümde bomba yağarlı. Ölmedim. Отличная работа. Marked a location. Adamlar nerede? Bomba geliyor bana. Все ко мне. Yukarıda ya, barayım sandıkta. Hop. Dur. İsir. Aptечка bir zat gerek mi sana? Okay. Zındım. Спасибо. Niye, za что? Şu sotayda, vışkada kıyına yıktım o. Ögüzde bir var mı? Только дай знать, где он находится. Вижу. Ya kıyıkan vışkamın ya, nılgıdı bira. Yör. Şuna var ali. Yürüyor. Mesele de yastıktaş etmeli olsa var ya. Yüzüne deptim ha uçup. Все ко мне. Ay meşan ya prikol vurlayan mı? Emin kalra o hiç kime gerek değil hocam menden başka. Bilo yıkılıp men ya da gittim o kaldırıp. İyi Allah'ın. Sesin yaman pes geliyor. Hava yönü yaman pes geliyor. Kovu. Kovu mu diyen mi? Kovu. Ben Hani gidem zok mu ya? Oyunu torya açacak baylant böyle yatmış da. Пошли. Пошли. zaten Düşünmedim neyme diyen? bir ay değil yani. Libo yeri. Bitti valla. Şu bir yerde hareket bolsa sırık koyver şu ta. Yavaş köprüyü beklerler. Alkan bir rola geçer. Uy. O tayda hareket ba. Yör maşili beyler geçer yıllar. Ölüsün abi. Var ya ha. Eyvah yıktım mı? Brokta yıkılma tira. Ay berekella. Yör. Yür. Men yolla var ya ka düşürdü oğlum.
Lali. Başka adam var mı? Ayyan 3 olup alıp çıkabilmedik, 2 olup alıp çıkartacağım. Ayyan'a bir za ettik daha gördün mü? Yine sana dayanıp gezerim la. Men sana başta ayttım ho yastıktaş bolýasa dostlar dedi. Ha sen bolin yo güdeli men wazat diýdim. Mene gorkýan o 2 bolup başlamagadyr. 4 sana ördek çykýan bizden. Anta falla onda bir saatini. Gaýrazy delaýda. Oga men ho. O men ne diňe senme başga hiç kim ýok. Пацаны, привет. Ой, здорово, в натуре. Как дела? В натуре нормально. Я не понимаю, почему бомжи попадают. Я не знаю, взаимно, братан. Хорошо тогда, поехали. Куда поехали? Привет, дорогие мои дагестанцы. Хоу, салам алейкум. Меня зовут Алан, и я чеченец. Я вызываю всех. Всех вызываю. Только дай знать, где ты есть. Дай знать. Дай знать. Меня дай зовут знать. Рамзик. Дорогой мой, дорогой. Бля, по-братски закройтесь, а? Вы же все кнопкой, бля. Что? Вы все кнопка. Все, Кнопки, господи. все, закройтесь. А вы знаете, кто я Хабиб? Давайте молча играем, я не понимаю. А что говорить нельзя? Запершаю, Кто ты такой, чтобы запрещать, братан? Я... Ты. А как ты думаешь, кто я? Я Путин. Я задал тебе этот вопрос. Вот один челик надо принять. И осторожнее, он, походу, опасный человек. Опасный человек, он только дропнулся. Wow. Сирип сыпыр паряңлай магнит жалы қолып берай бірда. Мы взлетаем. Школьники, закройтесь. Бет корлаяным просто балдежно. Мы студенты. Меня зовут Хабиб Нармугамедов. Чё тут ты много болтаешь? Тебе запрещаю говорить. Я тебя вызываю на ринг. Драться с собой буду. Бля, иди в школу. Много разговариваешь. А мы и так в школе учимся. Я уже не школьник. Я вообще уже работаю. Ничего себе. Школьники, пошлите. Куда? Туда, где стреляют. Я думал в школу. Ну, пошли в школу. Ну, погнали. Мне школа далеко отсюда. Не погнали, а погнали. Ну, ты просто так услышал, я сказал погнали. Погнали я не говорил. Похавали, блин. Слышу шаги, слышу. Просто кнопка, короче, не делает, чтобы он упал сразу. Работает 100%. Здесь бомжи бегают, помогите. Help me. Help me. Help me! Help me! Nigga! О, прекрасный инглиш. Он не стреляет, блин. На помощь! Нахуй, блин. Курва. Пацаны, спасайте. Где он? Блин, пацаны, у меня ракетница была, если что. Goodbye, my friend.
Давай до свидания. Много болтаешь, бля, поэтому ты умер сейчас. Давай до свидания. Ай. Откуда? Это говно воняет. Бля, На, плати на второе. эти бомжи убивают тебя, я в шоке. Сюда беги, что До делаешь? свидания, ёпта. Все, давай, до свидания. Все, без звук. Айо, что делаешь? Вот так убивать надо, вот. Вот так. Пока лох тупой. Кто, я лох, что ли? Давай 1-1 сыграем. Давай лох тупой. Что говоришь, ослиная голова? Бля, эти бомжи убили вас, я в шоке. Они играть не умеют даже. Оу, что делаете? Я не понимаю. Что за тактика такая? Çıktı olursa Türkmenler seyret otu. Keramatlı bomba koyayım. Sektör priz na barabane. Bukva A. Ay çağ oyuncağa şuratları ne edip ölüyeni dostum ben düşünemem sana. Ak görekten aydı valım. Şey diyen gön ölüye görüyen. Çıkıp atcan hep gön ölüye. Çağ oyuncağa bu zatları. Şey deyip okun çalışan arasın. Ne mi diyen? Atıp söylesen oynayalım. Ursu kinolarda kral oynayan. Allah'a sana bet oynayalım. En beğenim. Gönün eteno bir oynaşıp bolyan bağlak görül gönü. Yastıktaşı deyin. Gel. Çıkıp bolyam şul oyna ne yap çıkılya men şutay vaat gidiresin böyle. Gönü sen yastıktaşı desin böyle şutaydı. Abi Muhammed. Abi Muhammed. Lo bu ne mi? Akıllı Muhammed. Getir görürüm lan. Karaşan men yastık taşta yorgun da seçsen. İş son idayda dostum hayiş edeceğim. Yastıktaş dik geçtim ama yorgunlaşam deyini var aslında. Ne yap çıkılya ne? Ha bir min. Ha lo bu diye. Lo bu bolya mı? Wait is match. Ava çıktım. Onu özü girme dar o seyradayn da mala. Başka bir çağırdı. Niga dip la. O oynayan rayelinde narman orucu olsa. Men kazardım. Otoltama mı koyacak yani men odayıp duracak ya. Mesele yok. Team match. Let's go. Hay valyada adamlara. Скорострела мышла, он просто из серого скорострела. Меня и сатё. Всё. Уршкин аутода что да я так-то. Blue team victory. Esir. Esir eşcan mı? Şunda da ütkür. Bedev divesmedin bedev alıyorum. Yo. Sarıktaydı oğlum yeni de. Yönetirim apası kenin o ömden çıkan gün ayıryan arasında. Ütkür. Ben edzin oyuna giraydım da ütkür. Ben açtım. Ettilimde. Dünya girdim. Bilemem. Ettim de ütkür. Ay menim tırnof ketmel kenim ne gün video yazıp başlattım samsık yalak kol. Tımsel boğaz yazısak kol. Ben girdim ay benim şu an oynayıp duramam. Ho! Ho! Ne şlo yazsan tanarsın. Ay yazmam bile mi o garo? Eşcanız beni?
Alo. Sesim var ya. Buradan dımdılar da öyle. Sesim var ya. Esiyor. Men beyip durmayam. Karaçı video şunyal boldy. Like çağış koyun gayrat edin kommentariya maksimal bilýän gyzykly bolany we hemmeňizi etip gelýän täzeliňiz bilen tüýs süregimden mäkäm gyzgyn gutlaýan janyňyz sag bolsun. Hemme arzuňyza ýetin. Sag bolun.